Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Hemmäňizi hoş gördük YouTube kanalymyň agdy we tomoşaçylary. Elbetde geçilen ýoluň 10-njy sanyny Türkmenistan at gadynyň artisti Rahat Bayram bilen elbetde Mar şäherindäki Bögenç kafeýde ýalga başlaýar. Garkaka näli ýagdaý? Düýne gowy ýagdaý goňç. Ulak gün ýagdy. Agam oýnady ýagdaý. Ha? Oyun edip ben sana serkin maymunumay. Sana agam gepleşik tutýarsa ördüm hagaman ýa. Ha, o şu ýagstan soň düýün goňç bara. Şu üçür ýa ördüm. Nämäni? Haýat örp görünä şu ördüm diýen soň üçür ýadyny ördüm ýagstan soň. Sana agam meden hayatyň soragyny okup turdum hagaman ýa. Ya oturdum bile oturna görüň okbay. Ya men sana ýatan ýal bolup görünýän. Yo, oturtun onda da türkmençikde soralan bolýar. Ha, men şu ördüm diýen kellede şu haýatlay ýagstan soň üçür ýadyny ördüm. Bolupdyr. Her ýagşda çürýärdi ýa. Ha, o. Aýny hip ertirem ýagşa aldydyr. Ha, o. Ýene bir çürýärdi ýa. İznen örür, ha, o. Gonşan ýagdaýlar näili? Ay bir mi dar var garka? Bolly şol. Hiçimde de iki mi dar ýok. Bir kene. Garka geçilen ýol gepleşik bilen tanışdyňar salaja. Men Halipa Türkmenistan halk artisti Oragul Abbas bilen ýazamda Sejaňa dipdik ýadyňyz şamady. Man gepleşik gördüm oýlum. Ha, o. Söýler. Ol näme gepleşik bolan başynda ilki bilen gysgaçyk bar. Näçinji ýylda dogulluňy, nerede dogulluňy özüňiz barada aýtsaňyz, masgalaňyz barada gysgaçyk aýtsaňyz, sen diňleji men bilen garkaka. Garkaka dip gidip berela. Ha, o. Ýörenle bir gysgaçyk aýtyp Men 1967-nji ýylda 20-nji maýynda şu Ökil Wayat Rawnyň Gökçe Daýhan bileşiginde ýene-de dünýä. Ondan soň şu owamyzdaky mektepde bilim aldym. Soň şähere şu Mar şäherine gatnap, Mar şäherinde o şu näme watda? Sewda, uçilişe watda. Uçilişe şonu tamamladım. Konditer bölümlü. Süç kökü. O, süç kökü. Köpüleşik kinolarda var, süç kökü adamın içinde girsen var yaman bir saylanıp çıkarıp iyiyen diyen mi? O, şonu tamamladım. Ondan soň nasıl kulluk borcuma gittim. Doğru. Ondan gelip şu Kemine Tiyatrosyny işe geçtim. Söyle mi? Ha, Öýlenem ýokdy oňarda. yok. Oňarda. 87-nji ýylda Kemine Tiyatrosyny işe geçtim. Sahna gurucu bolup. Ha, biz teatr dilinde Mantros. Mantros. Ha, şu taýda işläp, onu şu taýda höwes dörýärdi goňç. Onuň höwesiniz ýokda. Ýok, onuň kän höwesi ýokdy, şoň içinde işläp höwes döräp şu artistlaryň aýtýan sözlerini ýat tutup, hemmesini ýat tutmalylar. Sahna gurucu bolup, nirde açmaly, nirde ýapmaly, nirde näme, nirde çıra. Ondan öwrenip şeýdip sözlerini ýatlap, şu oýnap arasynda häwat ýokkalar oýnap sahnada onu Balli Ýakup wada Abdulla Ýakup Türkmenistan halk artisti ol görüp dur-da. Şu artist. O Halipa berdi işleýär. Ha, o Kemine Tiyatrosyna Rejissor hem artist bolýar. Ha, o. Ondan görüp şu artist boljagy diýenip onu barlak görüp. Näme esasdan diýdik ýa özüň işläp ýörkän bir değişmede aýdyp o sahnalarda var ha. Ya ine böylece sahnalar bolýardy, bayramçylyklarda oýnap değişmeler. Ya artistler ýok, kaşolun deregine han bir gelýänçe çykyp ber. Ha gelýär dip şeýdip deregine oýnap, bayramçylyklarda değişme sahnalarda oýnap, ay ha galyp gitdim-de goňç. Düşündüm. O şeýdip şu Abdulla Ýakup aýşyn. Artist boljak, seni bana rol berdi. Şeýdip Kemine Tiyatrosyny işe başladym. Kemine Tiyatrosyndan. 93-nji ýylda. Şo taýda da 93-nji ýyldan bäri Ökil Wayat Rawnyň Medeniýet öýününe näme çeper ýolbaşçylygy işläp berdim. Şondan bäri. Ha, o. Tuwelene. 93-nji ýyldan bäri. Indi maskalaňyza geçelik. Maskalamyz barada aýtsam. Näçe sawaňyz bar, hawa näçe aýalyňyz bar. Şo barada. Hawa aýda. Özbaýdyň bir maskalası bar.
Gencen var. Ha, gelecek olmadı. Ha, Hudaýa şükür. Sana zadapçı yaşattı. Yaşap ýör. Bu da ma komandировкада. Ha. Bu da ma garaşýa maňa. Bäh. Ne şu gün gelýär, ertir gelýär. Onu garaşýan diýen aýdyma köp dinleýänler telefonu gelince. Şonu ýörüýte dinleýär şo. Gelince gayret et. Ha. Ondan Ondan bir oğlum 3 ýyldym ma. tu ölemi. Ondan Altıkla mı? 12 tanem altygym ma. Ay tu ölemi. Gar kaga telpen yılan kömelek gale gelip bara sen tu ölemi. Katı bayağı mekenin. Hawa 6 tane oğul altyk. Ha. 6 tanem gyýdy altygym ma. Ha, katı o. Bir oğul 3 Ne? ýyld. Ha, swat. Bana kim sana diýdi? Aha. Hemra Recep sana diýär. Aha. Sonra goýup şu berdim sana. Aha, bolýar. Alo. Wa aleykum esselam. Emracan gowum dost, ýaşym taplar. Sen ara bilen ýaljaň etdiň da swat. Nämçinni? Men swat geçilen ýolatly gepleşiň 10-njy sanyny Türkmenistan atgalan artisti Rahat Bayram Garly Kaka bilen ýazyp otýar. Indi sen bir Garly Kaka istenik bir soragy arkaý berip bilen telefon Garly Kaka geçirýär. Hemra Recep Türkmenistan atgalan artisti. Hemra gowum ýagdaýlar? Wa aleykum esselam. Gowum ödüňiz çağalar, öýler, işler. Ha, o sizinkilerim kabul olsun. Sizinkilerim kabul olsun. Ha, o bir soraw. Kol soraw. Sawal. Jogap ber. Hemra telpe wara. 98-nji ýylda wara bir kakasynyň klassdaşy diýip bir degişme sahna goýduk ha. Şonu geydim, onun kakasynyň klassdaşy bolup oýnadym. Oň ýa-dan ýene bir goýun ferme bolup oýnadym. Ondan soň bir ýyl şoňa öwrenşip gitdiler-de, bar ýan bolýan han telpeň. Han telpeň, ay telpeň gelsene ho telpeň nirde? Telpeň nirde? Onu ana şeýtdi-de telpek şeýdi gitdi-de Hemra. Sağ ol, ömrüň. Sağ ol, ömrüň uzak bolsun. Emraza minnettar dost, ömrüň uzak bolsun. Emraza bir ýatmasaň bir saatdan 2 saatda jaňlaşaýyn men gepleşip şuat. Sağ ol Emra, minnettar. Aha. Ferhat öz eli bilen öz jaň etdi. Aslında şu Hemra Recep gow täzer gedip otýar. Indi galapel diýip baran Hemra öz düşmeleri galdy. Soň üçin jaň edýändir. Gepleşiň esasy özüni dinleýijiler. Hakyky. Hemraň soraw nälik gördüň? Gow. Aglawa gon şu soraw köp berýärler-de. Şeýlemi? Köp kişi telpek näme üçin aýran o? Diňe telpekli, oho men ýa şäder. Sen mysal üçin meni kino çağırýan ha? Hawa. Men häzir işläp papa geýip barsamaydy. Telpek hanniýan sen. Ýadyma düşýärmi ki men nime ışkym owazym şu kino bir kino düşüp gördüm 5 vilayetlerden nime onu Mar vilayetynyň bulagyny kino bazara berdik. Bilýärmi? Kelýän papakly. Onu men maşina mindim agam sen näme üçin hiçsin bir falan ber beni diýän ýogay diýdim da. Elinde de telpeň paketde. Gons men telpek görmedi hiçsin tanan otdy. Ondan soň ýamaşan telpeň geýdirip ýere bir bazara salym ýadyma düşýär. Ondan salamlaşy. Hemmeks garly kaka ay ömrümde. Hatta şonýal köp bolýar, bir taksam mindim. Taksdan men papakly gidip barýan o taksis. Ay guruluşup barýasan eşden ýaly. Guruluşup barýar taksis aýtdy, "Ey, agam, sen telpek geýsen idil garly kaka darydy ýa maňa." Näetdi? Idil soraýdy ýa. Indi kim ýykmanymyz? Jejurmy? Dikki. Ha. Lan saat 9-da ýatýançydyr. 6 minut wagtymyz aba. 6 minutda guruluşýasa. Türkmenistan atgalan artisti Öwel Muhammed Meredow. Dikkidir şu. Ulam alsa ha. Bulam toýdy. Almasa diýäm. Aha. Alo? Assalamu alaykum. Wa alaykum. Alo. Oy. Aw men derler. Oğlum. Agamjan gowum taplar. Kim gowanço men? O da işte. Ýaşymy hawa. Tikkim geçilen ýoluň suat 10-njy sanyny Türkmenistanyň atgalan artisti Rahat Bayram bilen Mar vilayetynyň Mar şäherine
bugün kafede yazgıda otuyoruz. Ay öyle mi? Inni garly kaka bilen gepleşik etsek hökman tikkazan etmesek bolmaýar. Ay sana sağ ol ki. Ağam sen bir kıyın soru vereydi kim? Gar kakan bir bilmeyen geçsek sorularında. Onun yalam ne etme. Ine telefonu ver yan. Tayran saklasam kovaş bir. Selam aleyküm. Wa aleykümselam. Ne eltik gowmaýar daýlar. Ya sana bulmuyorum. Hudaýa şükür. Çağalar öýler hem oňatmy. Ya o da şükür ya. Ya o gene cevap tıklar. Ha, Hudaýa şükür. Gowy. Ben sen var ya kıyın soru bilen o ya derler. Hayrat adam kıyın soru verey. Kıyın soru diýär. Ey kıyın soru. Kıyın soru berme o bir aňladyrak hökman senem ma pikirlenip bara o. Ay anlatı soru verer mi? Ha, ay ödüm bil näme sen soň men maňa daýlarsyň ha. Ýögünden aýdýan ha. Yo. Aýdy ber. Ay şeýtýär da şu an men ödüm duýdan sotyl gepleşikde. Bu gedek gitmem öň duýdurýadym mı sana? Soru tapalı. Kıpıstı da. Awa. O da awa. Yo, sonra sana telefon şu an. soru ya. Awa. Aha. Aha. Awa bilýän. Şemka bilen näme duşuň? Şemka bilen duşu var ha men sen Kozun spreyan mı? awa bas çopan Ay, etjek. ay. Beni alıp çopan etjek bolýarmy diýär. Çopan yo bas çopan Men etse. sen bas çopan etjek diýär. Dogrymy? Doğru. Vallahi. Awa. Ömrüň uzak bolsun. Bar sağ ol tiki. Kim zanın sağ olsun ağam. Tamam. Ba. Ana, iki soru var. Ya ününü näsden var garly kaka o taýalyp görýär bu. Awa. Aha, ana kofede geldi. Ömrüň uzak bolsun. Garly kaka neme mi? Nasıl? Başka bir kart var mı? Bir psikopat bitýän mi atmaçyň. Onu gerek bolsa sağ gelsen aýdy berer. Ömrüň uzak bolsun. Taňry ýarkatyn. Mene gara sökülen şeker garip atýar. Menen şeker ataýan. Sen diňe şeker mi? Psikopat taňok ha? Yok, şeker atýan. Beh, sağ olsun. Inni kimi ýykmanymyz? Taňa bir kyn şu adamlar. Kupady mı doğru bu? Ay, isteýsimiz häzir men şunu jaňa deýin. Garka şu nemes mikrofonu goýarak golýanlar şeýlerak. Yo tuttum ha şey. Ben ikimiz mikrofon, deň mikrofon, pikir etmän menki. Sen Pes. kızar. Men pes tutýam. Yo ikisem deň lat, ikisem bir şemedandan çykan. Yo senki de çırayan ya menki de yan ya. Senki de deýän ýa. Ay bu ya maňa görnü. Alo. Selamünaleyküm. Wa aleykum, dostan gowum taplar. Awa, ne atýan onuň oğluň sowa dap çykyn berip berdiňmi? Öýdäkiň aýtdyrmany. Gayrat et. Döwlet jujur, diňle dost. Men şu geçilen ýoluň 10-njy sany Türkmenistan atganan artisti Rahat Bayram. Ýagny garly kaka bilen ýaz edip otýar. Mar welaýatyna, Mar şäherine. Mesalam özüňizi gaýdarsyň häzir, netip bolsa. Inni jujur diňle gepleşde siz garly kaka islenip bir soraw bermeli, ýalgan gidip otýar. Haýsy soraw beresiňiz gelse, size täsir edýän soraw bolmaly şol. Sen soraň, men plan soraw berdim, sen aýdy bilmeýän ony. Mene garly kaka berýän özüň bir soraw, mene kopşy. Çocuk gowmy? Selamünaleyküm. Wa aleykümselam. Gowmy ýagdaýlar? Da şükür. Umumdan sağmı? Oňatda da şükür gowmy, hemme işler. Şükür. Doğrulay Allah. Bolýar soraw ber onda. Ha, da ho soraw ber diýen. O sonra olanok mu? Yo şu soraw ber, tikki soraw berdi, innen sen soraw. Ýa-ni Emra soraw berdi. Aleyka sen ilkinci halifankın. Men ilkinji halipam na
Türkmenistan halk artisti Abdullah Yakubov, Beşim Mollayev, Türkmenistan at kazanan artisti Beşim Mollayev. Ondan berde var Hanur Cumadur Düyüf. Ondan Mehmet Durdüyüf. Halipalar. Jogap bile alalaşsan jujur. Alalaşam. Tawarda. Sana da oldun döwlet san. Böyle sağ ol. Ömrüň toýlarda geçdim. Aydan söz gaytalayda. Ömrüň toýlarda geçdim. Şu gyma balangam çykarma kiletke köýlen bilen. Ya na yaşasın. O bana salam aýt. Bu sağ Dawa. Böyle. Aha, dawa. Ene tüjürüň beren soraga şeýler. Indi kim ihmanymyz? Indi kim ihmanymyz? Hemen bir berjek soraglanma, garqa. Bolly. Türkmenistan at kazanan artisti Gülşat Tahirova. Sahnalarda oynadın mı Gülşat? Epenide. Epenide oynadın da. Katı bu. Repetisyondan kalan. Bolup bilen näme teatr? Bugün iş günü, o iş günü kılcul. İş günü. Repetisyondadır şu. Böyle diýany ýok, idini de aýlap bilýärler. Indi kim ihmanymyz? Kim ihmanymyz kim? Mehriban bir şähertlen biri. Bu mesele kim jaňa diýdi? Atajan Bekif jaňa diýdi. Şoňa berdireňde soragy. Alo. Wa aleykum assalam. Atajan gowmaýa daýlar. Men wara gowwaty jaňa etdim da sen maňa şu. Ha. Men şu an ha kim kan belledim diýen we ýa bir ýerden toý gelýär diýip aýladym öýdýän idine. Hawa her bir nomer gerek boldy. Şondan ýa tapdym guruluşdum. Indi bar atajan. Men şu an geçilenýär atdy gepleşimiň 10-njy tanyny Türkmenistan at kazanan artisti Rahat Bayramşan Garly Kaka bilen ýazgyda otýar. Garly bilen narly ýa-da. Garly. Yo sen salam özüň aýdarsyň häzir netip bolsa. Indi gepleşimiň şert şeýle Atajan Bekif, Atabek. Mardamel Marşakarny bugün kafede. Inni siz Garly Kaka islenlik bir soraw ýöne kyn soraw berýär, hemme ýeňil soraw berýärler. Mene özüne geçirýän telefon. Bana bu ýaýrym damy. Hawa ýazy gidip otýar. Gowmatam. Canlı näyle? Gowy Garly Kaka gowma dilen. Hudaýa şükür öňüň näyle? Çagalar öýler hem oňatmy. Hawayn her şu gowan şan gelip şuň ýazy geçecek diýdi. İşden çykyp ýazyga geldik. Bolup duram. Taýarmysyň? Taýýar. Sen taýýar bolsaň biz taýýar. Men nara başga düşünjek etdim boly. Hemme sen şu atdyga başga da düşünjek edýär o. Öz jaň etýänden bir de alan ok başga jaň etýärler, başga da. Bolýany sana Garly Kaka sowal bermeli hemme. Hawa bir soru. Bolýa. Onda Garly Kaka sen ýekesi mümkinçiligin var. Gol bir ýere gaýtjan, bir gerekli de gowy dinlemeli bolýa. Köp bo udoklady aýtma on ýaly. 3 gün näme 3 gün pikirlenşip goýgun. Ay normalny. Ay bolýa normal bolýa barlak görýär Garly Kaka. Başlady onda. Başlaýar. Bu onjam kömegi bilýär bolýa. Ha, bolýa. Gitdik. Barbar ekeni. Barbar ekeni. İki ýol ekeni. Kadim zamanlarda 3 var ekeni. Kadim zamanlarda 3 var ekeni. Dördüm işlekeni. Dördüm işlekeni. 5 bir iş bilen altın ýanyna barypdyr. 5 bir iş bilen altın ýanyna barypdyr. 5'in işini bitirip 7'in ýanyna barypdyr. Altan 5'in işini bitirip 7'in ýanyna barypdyr. Tamam. 7'im fikrin ýanyna baryp, şunu 10'u oguşur diýipdir.
7'den 8'in yanına varıp şunu 10'a oğuşur deyipdir. Hawa. 8'den 9 bilen başa varıp 10'a oğuşurma ýadyndan çykarypdyr. 8'den 9 bile başa bolup 10'a oğuşurma ýadyndan çykarypdyr. Hawa. Inni şaýda haýkytan günäkär. 8 Ýadyndan çykaran üçin 8 günäkärmi? Hawa 10'a oğuşurmandyr da ho. Yo. Sen garka oğuşup pikirden o. Ya pikirden. 8 9'a oğuşurmandyr da ho. Yo, 8-9 güne O, başa ne verip diyor? 10'a oğuşurma ýadyndan çykarypdyr. 8 Inni şöňde. Haýstan günäkär. İşe. Bersin işi. Hawa 7 günäkär 7. 8'e varyansa ne? Tam üstüne geçiyor da hudatlarını. Haýstan günäkär. Şunu gaýra, şunu goşurup berdiň günäkärmi ýa? Şu elini alıp goşurmadyk günäkärmi ýa? Goşurmak. Öyle yerine bermedik san günäkärmi? Haýstan günäkär şurda. Ay şo goşurmadyk. Günäkär orada o aýtman. Indi gonzalanalar kebinap bolýarmy? Hawa. Ya men kömek Yok, etip kömek bilemok. etpilemok. Diňe öz jogap bermeli. Hawa. Alyp barçyn kömek ýok. Alpalny gömek ýokmy? Ýok. Yok. Bollanda gany kaka. Aşol 8 günäkär da 10'a 9'a goşurmandyr da. Wy 7 günäkär. Näde diýdi günäkär? 7'se yan goşurt diýdiň ha. 8'e goşurdy. 8'den 9 ile başa bolup 10'a goşurma ýatdan çykart diýdiň ha 9. Hawa. Onu 9 günäkär orada. Indi şeýle jogap aýtmaly. 8 ya 9 günäkär da. 8 ya 9 günäkär şol ikisi o. Şol Yo, indi sonra ulan şeýle jogap aýtmaly ýa? aýtmaly. Sen ha eşetsen aýdyp bilýän. Men ha eşetdim hawa. Yo, onu bilem, okdyp onu onu boynu almaly, ondan konkret nokot koýan soň aýtmaly bolýan hemen. Bolly bilemok. Ana şoda. Bilem okmanla. Hawa. Gam kaka. O ne sen sana bilmedin ya. Başkalar takmatyr. Bol janyň sag bolsun. Bir numar tak etdik diýerler. Yok o valla maning aýty bu. Alazyk hawa. Tera nemeni nemi pikirlenir ya da ho. Yok o valla tam. Bir bu näker? Ha hawa. Ýa-da şu diýdi. Ha näçin? Şoň jogap berseňe bolýar bir bu näker? Ay bir iki goşur ýara ho. Yok. İki wapşe yok. Yok, yok. Yok sen aňarda. İki wapşe yok kana. Ha. Orwara sen iki yok kan başladım. Wy he hawa. Ey bay. Karony bilmedin de. Ay kere onu bilmedim ha. Tellen alıp. Hawa bir günäkär. Bir bu näker? Şu bir bolmadyk bolsa, şu bir bolsa geýle kızapda döretde. Şu bir bolmadyk bolsa şu da dörmeydi. Hawa bolly. Doğru. Şoğru olsun. Hawa sag bol. Bolya. Janyň sag bolsun. Aha bolly janyň sag bolsun. Atacan köp sag bol, minnetdar. O özleň oýunça jaň edip sonra öwren üçin gaty minnetdardım men. Sağ olun. Sonra täsir alırdım sizde. Hawa wagt men goşulyp bilemokda, kömek etip bilemokda. O da öz jogap bermeli. Gepbesin adından belli bolýar, geçilen ýollar täze öňdäki mihman bilen baglanşykly bolýar. Şoň üçin men kömek etip bilemok. Yok abi kaka halipa. Kakam kendi geçen yollar bakmadı. Şoğru var. Sağ ol. Minnetdar. Var. Inni Türkiş parlampats. Ha. Bir sual aýtdy. Ay boş. Ýöne kino bar, sahnada söňkede gowul şýany. Türkçüler. Ha, bir şu kinoda da kino bile bir para etdim. Hawa. Alo. Türkistan gowmadylar. Ha, o edil bir minut wagtyňyz barmy? Kim? Var ahajy. Türkiş parlampats. Men şu wagt geçilen ýolatdy gepleşiň 10-njy sanyny Türkmenistanyň atgalan artisti Rahat Bayram ýagny Garly Kaka bilen ýazgyda otýar. Ay, öyle mi? Soğukluk. Ha, o inni siz Garly Kaka bir istenlik sorawlar ýa bir düşünmeýän sanatda bir düşünmeýän zadyny sorap bilýäňiz ýa Garly Kakanyň düşünmeýän zatlaryny siz maslahat berip bilýäňiz näme hilep bolýar.
Şoň üçin telefonu garly kaka geçirýän, değişýän istenlik bir soragy garly kaka ýüzlenip bilýär Türkiş. Türkiş gowmy? Selamun aleyküm. Wa alaykum assalam. Gowmy agdaýlar? Halife olmaya değil, canına sağma, içerlerine sağlıklı. Huda şükür gowmy sizinkiler hem hemme öýler çağalar. Şükür. Aha. Ay söyleme. Ha, kanı kaka. Indi näme soragma? Halife, size neyme sonra verdim kanı? Ay tap senin birdi, ikidi atam kiyali. Onu neçiver, neme onu etçeni sorag verdi. Atabet mi? Atabet. Sen onu yukarı 20 etçeni birda tap. Sonra. Aile, ne çiğ gidelim. Aylık leçet. Ay näme sorag bolsa özüň bir sorag ber ay. Öňünden aýdamak da şol. Neyme sonra verdim kanı? Ay değişmelerden sonra, ondan sonra nämeden? Ya aýdyp oturma da öýrendim. Özüň bilmeli. Böyle, ne? Yani diyecek kolyanladım. Ol mantığını ne vardır? Satirana. Awa çörlüň toyu. Sol büyük ideya kiminki? Düýp ideýa nemenki? Altı kurban fınky. Aydym çywada altı kurban. Alturan şekerin kakası bolýarmy? Awa. Şekerin kakası bolýar. Nur Muradyň agasy. Kim Nurma? Şunu. Altı kurban şol awa düýp nemeti şu altı kurban gurrun berdi şonu. Şunýaly şeýle onuň goşup kaptalyndan tapylanlar soň azyk ulurdurýar da. Neme on soň arkaga. Ki bir satira, bir satira belirlenýär, bir satira sellämi? Awa. Değişme. Ana şöyle ken repetisiya, ken taýýarlyk görüp sahna çykýar. Awa. Neme sahna özünde bir şey satiralar. Öyle kâsın eýtkendi, daha yürüyerek çıktık ya. O yılları çıkıyor satiralar, oynayıp, ha bu diye. Awa. So haysiz, anza kim doğru oluyor. Esas var şu köp oynayan içine yeni täze zatlar goşulýar da. Awa. Sen bir zat tapýan. O şu taýyna seýsem yeni gow boljak şey dip giňap barýar da bilýärmi değişme. Onuň ýa görün tomaşaçylar aýtýar şu taýyna seýler eden onuň hazam gow boljak eken niýe. Onu mal görýän hemme şey dip opşom giňap gitýär da Türkiş. Düşünün. Bana yine bir soru var. Doğru oturma. Videoyu versene. Ne? Yo şu yazgı da sonundan ayda ya. Ay bana azar sağ olsun. Kanatın sağ olsun. Sağ ol. Minnettar Türks. Sağ olsun. Sağ ol. Alo. Gülşah salam gowmaya daýlaňyz ýaşymy? Salam. Seýlemi? Tuwelemi? Ýani bagşlardyňyz täskel bilen ortam. Düşündüm. Gülşah men şu wagt geçilen ýol atlaýa gepleşigimiň 10-njy sanyny Türkmenistanyň atgazanan artisti Rahat Bayramfiýan garly kaka bilen ýazgy edip oturýar Mar welaýatynyň Mar şäherinde. Inni siz garly kaka istenlik bir soraw bilen ýüzlenip bilýäňiz. Siziň şu sorawyňy garly kaka jogap berýär. Biz jogaby garly kakadan alýar. İşte takmaça bolup bilýär, işte sungat barada, öz durmuşy barada, dünýäwi temalar, onu men size plan sorap berdik bilemek. Gülşah. Ine garly kakada geçirýän trubkan. Gülşah salam. Salam, garly kaka gowmya beýle. O gowmulşat. O zam saglyk. Da şükür gowmy işler hemme öýler. Ay, gowlugyny şuwat atmana çykyş etdi. Tuwelem gelýäňizmi?
Onu şu an bollukta bu torda onu şu an kayıtsa poltu. Onu hani sorun ara sotirsen. Ama sonra verin mitleyen sen. Yok, Ay on yalda isteyen atarsan sonra vermedi. sonra veriyan. Ha? Gön sonra veriyan ne ama sonra mı lalliya menden gonç. Söyle mi? Awa. Olya karı kakacın ölürün nenen bu tormadı ha şeyle bu torun mu? Ne mani? Özümün ta pakara utoramok. Pakara gezpiyor ta utoramok. Ben alamam onu. Ama değil. Paka inta utoramok diyen gezpiyorun. Yok sen onu sunmadı bu torun yok değil mi? Hava. Ama umuman. Hava. Onun sen sunmadı hiç yine şöyle uğruna bu tormadı bolsan garlı kaka. Sen ne edip şu sunmadı düştün? Ne edip seni sayladılar? Ne edip şunu yani bir adam. Cevap vermeli ol ya. Bir sunmadı bir adam ol yetiştim. Sonra mıraydı bereydim. Yanım uğuncam soradı şunu. Ben Kemine tiyatrına sahne vurucu olu işleyedim. O da sana gururun vereydim verenlerine. Sonra tiyatrımın rejissörü var. Türkmenistan halk artisti Abdullah Yakub. Ballı Kaka. Sonra şu değişme sahnelerine onun tiyatrın şu artistler kağıt bir nemesine dereğine oynayıp bara sonra gördü şol. Ballı Kaka görüyat da her bayramçılıklarda değişmeleri, onun spektaküller, bölücükleri görünü sonra beş barlak görünüp bana bir rol verdi. Onun şu kesmem yerine getirdim. Yine sonra onun başlarına da Gülşat. Esası tevap şu Türkmenistan halk artisti Abdullah Yakubov. Görüyor annesinin gizliyin yatan talandınız var eken onlar şeyler mi? Şeyle olmuyor. Sonra hatta müsüvlerim açılıp durun şeydirin sunmutun içine ağırlık gittiniz şeyler mi? Hava. O solorial artistlerin bağ yönü. O tormadık ünk artistlerden. Hava. Anta devlet etmişsin. Solu yukarı kuzayın. O torma nehil billi artist olsun ağırlık akatıydı bununla şeyle oluyor anasını. Şeyle oluyor da. O şeyle oluyor. Sağ olsun Gülşat. O Yönden sağ olsun. Gülşat cevap bilen lalaşyan mı Garıl Kakam? O lalaşyan o. Düşündüm. Görüyorsun da şu an tanıyım adam molli. Şu vaka Garıl Kakam talandına çıktır. Haşonun verin görüyorsun da ne bizim aramızda nehir billi adamlar nehir kişiler yerine etmiyor. Garıl Kaka'da tanınıp telpe ulen tanınıp ondan da. O. İlfin vatuyla tanırsa Garıl Kaka telpe ulen tanırlı diyem. Ya değişti. Ya değişti. Artistin bir mantık yedi. Hava. Canınız sağ olsun Gülşat minnettar. Siz canımı yan almadınız. İşindir hakim son idini. Canı demek için ben katı minnettardım size. Sağ olun. Sağ olun. Böyle sağ olun Gülşat. Sağ aman işten. Tanrı yapkadım. Böyle. Kalkakın az zamet mihmanama zamet memada az taklalı. Gipleşin doğamını. Yine istedik zanadır. İnni Garıl Kaka ne için Garıl Kaka? Ne için Garıl Kaka deyip taktılar. Sebep. Yanım şu soru tıkken soru da. Yok tikki. Şimdi şu ne hatsan belli olun diye. Hava. Şimdi şunun ten sorun da. Şu telpekülün bile geldim sonra. Hava. Aha. Teret barınca. Hemrada kovsora var Hemrada Cep. Hava. Şol barınca şu o günlerde uğrunup gepleşik var. Biliyorum. Ana. Çıkan adıma düşüyor. Hava son ne geçti yarış. Sonra bir kerler deyip bir oynardık. Değişme takna. Başsın yani. Başlığın yanına. Sen hav, ben neme? Estiyan mi? Hava. Estin mi? Estiyan diyelmem estiyan. Ana son oynamada ben kalho nemen perme oldum. Perme oynadım. Onu permede telpek giyede. Hava. Permeler, telpekilce gıytak. Filmlerde yine de göründü şu tipte de benim dostum Melo. Ovan arçınları benim dostum Melo usta var ha.
Hawa. Altı kovalap yora. Hawa. Şol ýalla, şol nemeden alıp şo telpek geydik. Onu şey, onu ni çörlüň toýunyna da ýene men kakasyň klaslaşy bol oýnaýanlar. Beýde. Indi şo taýda da men telpek geýsem gowy boljak da. Bilýärmi? Onun ola ady çörlü. Onun beýleki dostunyň ady Narly. Çörlü, Narly, onun ýene bir bir oýnaýar. Onun ady Nurly. Onun benim Garly. Beýde. Onun Garly kaka bolýanlar men. Ulurak bolan. Garly kaka şondan geldim. Ene şo kaka ýanky çörlüň toýu bar ha kakanyň klaslasy. Şonu oýnadyk. Degişme saklan oğlum köpçülüğüm tomaşaçylığımın gow kabul etdi. Şeydi ben edil şondan soň gün gal kaka başlatda. Ondan hiçim rahat at gally, gal kaka wamy, gal kaka gelinmi. Şey onun özmeme öwrenşip gitdi menne. Bir hile ödüňiz, bir hile duýağım telpekdi. Hawa ödüm indi toýda da barsaň, ol eýamden papakly barsaň bir hil kabul etdiler telpekli adamlar var ha. Tereden sen papaklığın birini miňleş görýärler be. Öde miňleşler sen telpekli bolsaň heýam gar gaky elipdir diýerler de. Ana telpek. Ana şeydi. Sana pätke çık berýär telpekli gelmek. Ýok, maňa pätke çık beren. Hawa. Men bir hil şunu bolmasa bolanok maňa. Indi halis şol telpek ilden tursan telpegim hani. Telpek. Şo öwrenşdirne hukman gitmeli alla mensini. Gar kaka näçe çal telpeginde? Indi bonsanlara şo başlanymy bäri aýtsam 10 aýym bolanlar. 10, 12. Öňkü geýenden saklaýarmy, oňa berýärmi? Bir taşlap. Ýok, dur, şo durşuna kiçelýär. Kiçelýär da. Kellilon ýa. Yok. Kellil olayar bayındı dedi. Yo o var bir çekilýär ödünden. Ay ýalışda ýan neme deýär çekilýär de kiçelip barýar da. Kelde olan ýa bolaymy? Yo, şol mümkin. Kellil olýar. Ondan kiçelip azık demedýär. Ondan täzelýär. Oğlanlar toýa bardan soğuk derýärler. Ýeşiýetdiler. Hawa. Toýa. Hawa, ana şeydi çalışıp ýörün. Gar kaka. Sungatda sen birini aýratyn bir adama minnetdarlyk bildirmeli bolsa, sen şu garly kaka bolmaňa, umumyň sen bir sungatda sana bir uly golla weren, belki bir adam bardyr. Menden sorasa men aýdyp biljek. Gönül gönül sägin men Türkmenistan halk artist Orhan Kummat. Gönül. Şu restorana girme. Men adatda artist da. Restoran näme bileme kadir näme onu men düşünem. Meni şoňa urukduran halipam Nursun Ersin Orhan Kummat. Indi siz egerde birine minnetdarlyk bildirmeli bolsaňyz, sizin kararýaňyzy bir näme diýär türkmençilikde belli bir derece ýeten bir ustad aktyor da halipalyk derece ýeten. Kime minnetdarlyk bildirerdi? Men aragoş ýaňam aýtdym. İlk halipam, baş halipam Türkmenistan'ın halk artisti Abdullah Yakubov, Metanat'ın artisti Beşim Mollayev, Kemine Tiyatro'na. Nursun Ersin halipalar. Ondan edil şu tatira koşulup şu tatirada yine şu garlı kaka deyip oynap başlanmada bir de bir okutor yaş olan yerli benim tanıyan Mehmet Durduyev Çörlü. Şol okuwun torp geldi. Ama bir de şu vekillarda işe başladı. Onun şol şu yankı firmalı oyunu firma. Onun kakasynyň klaslasy. Ondan soň fonogrammaly enejanlary. Şolary şonu Mehmet Sahnaly Hawa. İlki Hawa restoranmy. Şo Çörlü. Ana şeydi ve mana şu men şol adamy bilişledim, ulu hormat doýadym. Näme? Şu halipa barada, näme aýdasyňyz diýýärmi? Şu kamera atar gaýyn aýdyp. Hawa Mehmet Durduyev öktür restorandy. Ömrü gyýyp gekeni. Ýatan ýer ýa-da jaý cennet bolsun. İşleşdik bile, köp işleşdik. Degişme sahnalary, hemmesini esasana şol sahnalarda, degişmelerde şu
uğur görkezip yol görkezden Bu degişme. madde garly kaka bolmaňa uly bir rahmet Hawa, ýatan şoň eken. dähmedi wada, hawa. Şoşun ýal garly kaka, her ýerde goýsa da garly kaka. Şol Mehmet Durduýew. Sağ cennet olsun. Hawa. Sağ olun, sağ Halipa. Mehmet Halipaň çağalaryndan soň hatda işleýän barmy? Yok. Söyleme. Inni garly kaka. Siz bir näçe telefilmlerde düşdüňiz. Hawa. Bir näçe restoranlar bilen işleşdim. Şu wagt tutman restoranlaryň hemmesiniň hem kinosyna düşdüm kany, ýalňysmysam. Bir näçe hemmesiniň Ýaş oglanlar, ýaş oglanlaryň içinde halipalar amma Hawa. saatlaryň ýa-karnyň eýet bolan saatlaryň şolaň içinde size işlemek haýsy hasaň ýeňil düşýär. Men arany köp restoranlarda işleşdim. Hawa kemer restoran. Özüm bilenem işleşdim. Hawa. Onu. Köp men ara esasy şu Urstam. Usta Mehmet. Hawa, şoň bilen bir hili ýeňil işleşýänler. Alışykdyada o. Göne. Hawa, sen seýle bolýa. Ana umuman seýle de. Katı. Usta Mehmet. Dostlarım tawarsın. Katı goý. Dogry jogap almagy nime diýäne men gowar ýa aslında. Täbi tomaşaçylarym şu jogaba garaşýar. Hawa. Garkak. Inni siz saz instrumentler bilen nägel? Haýsy saz ural çalyp bilýär? Hey, ta gurallan çalp bilemem. Hey, dep kakkan şey. Ýöne men Edel eşitdim. taknada da. Garkakany şu Mar vilayatymyzda umuman oğularyny etraplaryny toýa çağırýarlar diýip ansambly topary bilen. Hawa. Ýöne näme üçin siz toýa ýeka barýanňyzda sadynalan ertesi urýar? Mehmede, men toyum kän guwanç. Toyum känne wara. Men aýtýanyny gaýtýan. Aýtýanyny gaýtýan. Ansaň? Ondan ertesi sadanlar bar ya toyu. Ertesi var ya ýöne. Ondan barıp men näme aýdym oldum ertesi sagyny salyp berip gaýda ýalar. Hawa. O sen bilýärlermi olar? Hawa men onuň gurulşylýar. Toyum kän men şunýaly. Aýtýan. Sana brava aýtyp gaýdýan. Hawa aýtýan geçip barýan men ondan ýygyny sadanlar gelýär. Aha. Ertesi gelýär ýöne. Şoňa ýetişip bilen o. Näme üçin şowna kilemek bileme düşünemek. Ýerde. Yetişen ok olur ýylymdan ol gün her günaş gidip oturda men aýdyp gelýänne ho. Bir gün 20-30 toy soğulýar da onuň häzir şo 20 toy olur çaljak bolsa bir gün onu ertesi gelip çalyp berip gidip otururlar da. Yani bir toy ýetir dawada. Ha o ertesi ýaly. Ona näçe wagt toy öňünden alýanlar etken. Näçe var? Elip 6 ay öňünden alýanma. Bak. Ansaň? 3 ay öňünden alýanma. 1 ay öňünden alýanma. 10 gün öňünden alýanma. Maňa bara, näçe gün öňünden almalar etken. Näçe? Toy alýanlar etken. Näçe onu? Maňa toy başlamadyndan bara, göni 15 munda öňürtaýdaýmaly. Ulağın da adım var mı? Yetişýär. Ulova. Yeketar motorum bara gördün Ha, soň bilen çykaýda. Hawa. Oy, mehman ilesler näme garly kaka toy ötse gordy. Bir näçe gün öňünden tähet zanit da oturmalar toýumda umuman 3-4 saat galana jaňatdan gelip geçýän eken. Ulan bir gatyr mertdik. Indi garly kaka. Indi size şeýle sorap. Sungatda ahmar eden ýeriniz barmy? Öz kararýaňyzda bir zady gidirdim. Bak men şu takdirany oýnamadım. Men oýnamalym ya şol rol men oýnamalym, men netibem bolmady. Ya bolmasa kino görüp oturkaňyz, mesela şu telefilm görüp oturkaňyz, şol rol maňa beräýseler men olsa beýdi oýnardım diýen umuman öz kararýaňyzda bir arzu edip ýetilmedik rollaryňyz barmy? Bolçko soraw, men bara ýöne şu arzu eden rollarym bara hemmesini oýnadym. Şu arzu intiham ýene oýnar, nesip bolsa onu men planlady höwet etdim. Ýöne şu sen çağırsaňam şu degişme ne ştaý şeýle boljak. Şol bir hil öz garaşmadyklarymam bolaýa da. Ha. Sen şo neme kinoňda, oturuşda gatmy çykar koýup. Ha. Doğru men gatmy eýin. Men birinji ulugurym kino. Hawa. Nemesini, senaryosyny özüm düşürdim şoň. Hawa, ana. Rowşan aýakgabyň önümçiliginde gadyň otuşy. Hawa, rowşan aýakgapda. Aha.
Sonra görüyorum şol sen birden şunu şey deli. Şeyle olmalı. İçine de goğulatlar, koştum Nereden malı. gelen naydan var? Aha. Naydan için Awa. kurban. Men Sunot'a gelmeyken 3 ayali bir quruluş firma işledim. Aha. Bir firmada. Awa. Asan Google'un uğruna bir mektep vardır. Gırbayet'ten geçerdim o tağında şu mektepte yatız mektepte yadıma şonaqta. Şu mektepte edirler. Çayımda edirler bir ay uğraq menäme şu tayda işledim. Aha. Bardım ben bir gadir oğlan var ekan. Haqiqi bolon da şu. Bir gadir oğlan ne kellerine kastaga ya quruluşçular bilen hem kastaga ya onu hem üstüne nemeler var, güppüler var, buşlatlar, daşar soğurak de. Şey deyip ondan men bilen girdi bir hani yörüneyim dedi. Gelliydi. Kan bir yüzden beri onu gelver dedi. O geldi hem tansal tem bilen dedi. O ağam dedi men hem işe gelenden günlükçüler isteyecektir dedim. Bana da soğat birazcık derurdu. Anladın? Bardım, yan buşlatın çıkardı ben. Kelletinden kasasından çıkardı. Buşlat çıkıp şodusuna oturuverdi. Ya men ne bir ödünden öyle bir yol başsı değil ya yene değil. Men bir adet yani istemene baran adama. Ortadan çıkardı. Ortadan çıkarttı. Ya bir kastığın attı eline giydi. O giydi. Benim dur. Geçem diyen o, geçem diyen o. O tabi Ullokan kabinetten firma. İki saat sonra oturup şöyle. Geçineyim. Hani tanışarlıydı ki aydı verdiydi ya. O bir olmayı bir neye gerektiğini düşünüyorum. Bir işgar, işe kabul edecek olup bir hem üç arkası da sonra yani. Solur yalak menden sonra da ağam men edildim. Damağa işlerini deyip bilecek gel. Şu doğru mu etsem dedim. Şu Medenen Institut'da egzamine tapşırdım. Onu da geçip bilmedim. Netiyam olmadı. İdime de gitmeyene bir yıldırak gördüm. Bir yıldırak şaydı güymene aynıydım ağam dedim. Ondaşından bir sevdacığım. O etsek koylar şu uğrukta dedim. Dar bir nikil etsenin, nikte de onu etsenin. Bolu deydi. O gün hemen düşünüyor şeydi yani. Bolu yani. Yürümeden iş yerim. Görküden gitti. Yine kastım çıkarıp yine puşladım. Yine kildi. Kastadım. Hani şundan geldim. Şol vaka. Yine devam ediyor. Ana şol sen aytsın ya şol. Ödün qarasmadık vakanam oynayanda. Sen qarasmadın galiba. Ha yo men bir hojoyna adam oturup telneme işler näme o deyip şonyar vakada ol başlık bol oynamalı başlık bolsam işi yol o tayda olsa o var ul değişme yaz gitti da iyi. Onu prosto o tapşır gittiler. Ha o başlığım da yerine gelyen sen otur deyip. Maskalam sokino. Ha o ana sonra görüyor musun? Öz qarasmadıklardım oynayan. Ha. Son için yani yine de inta go'u keşifler yerine getirir Allah'can. Ne tip olana tane filmlerde oynar inşallah. Tamam. İnni telefilmlerde haysı aydımçılar bilen istemek yenilir ya. Mesela bir neçe aydımlar bilen istersin. Bir neçe aydımçılar bilen istersin de. İnni mesela çünkü yakını. Mesela bana öz yüreğimizdeki zat aytsansa yerlikli olur. Men köplen şu Rahim Gurvan filan. Şiyana Türkmenistan atların artisti. Rahim Gurvan. Sol bir hili alsk ya da sonlen yengiliş ya. Şeyle mi? İnni beylekler bilen men kıyınçılık göremok. Yok düşünüyor hem mesela yani. Rahim ödüm bir hil değişkenne. Ödüm bir zat ini galka Hüstayn Seydeli. Benim Hüstayn Seyd bir zat boşşok bolup ödü bir hil değişken alçak Seydip çoğun bilen alçak ya da. Men yönesiz Eldar bilen ama o para kap ya. Eldar bilen. Benim fikrim var. Eldar bilen o alçak ya. Hemmeti bilen umuman hemmeti bilen o ya da. Eldar Ahmedov'un Rahim Urvan'ın müştakları yazım fikrimedi. İnni qarqa biraz sunatdan açık çıkan pavza verelim. Ödara kuruluşları. O bir dünya temalardan. Ya da lagom çay var mı? Var. Böyle. Qarqa. Siz şu an ne yaşıyorsunuz? 58 ol yaşıyor. 58 yaşında. Ne söylemersin o? 89'un nerede? 89. Aslında öğrenin neyse doğan halifesi? Aslında 9. Siz oldu mu? Yok.
uluyumuz ayarlı onu. Oğlanlardan öyle. Yok. Oğlanlardan. Men körpe. körpe mi? Awa, men- Hatta men- kiçoğlu. Awa men ulowlerle Uloğlu da. ortançtı. Kiçoğlu. Kiçoğlu ol. Durmuşda son çiğdem kiçoğlu olan için uloğun mine oydu. Uloğun yok. Şöyle uloğlu ne? Ulowler kiçoğlular. Kaçoğlu. Piyada son için mi da? Piyada, ha? Awa. Sana da var. Umuman piyada yedmen gower yanna. Yani uloğu ne var? Ne hemçin? Bir yıl minutum öyle nokta. Piyada Piyada. mümkünçülüğüm hem yok der. Da Awa. şkollarla dönüyor. Yönü ne oğlum da var. Oğlum da var ha. Onun neyme işte ektiye getiriyor. Onun öldüm neyme ulok günler ve işte Uloğlu oluyor. yağını saçtıracak derdim. Awa ya Parada diye. yuduracak Yok derdim. onun derle umuman bana edil ulok hukman olturu nokta. Sen kiçoğlulla. Awa ki çoğulu men derdim. Eğer kaka ömrümü de korsun. İnni men diyecektim. Angrayda sunuğa dişkarbam sizde. Kakan atan ve kakan ağaları Ayyo. hiç yok. Men yara kelim. Awa. Men de yok. Sada. Karı kaka. Ne şu perde? Görüyor musun perde? Sine seyretsen kütmanini berýärler. Kütmanini berýär. Bir durmuşyň dowam etmegini görkezip atýar. Şeýle gör seyretsen. Awa. Durmuş dowam edýär, ulýar gidip atýar. A beýle seyretsen durmuşyň gatdaklary geçilmeli ýollar. Awa. Hawa. Hakykatyn. Düşünmek bildim. Hı. Inni sen durmuşyň perdeden bärde. Hı. Aňartynda sen durmuşyň ýok. Awa. Aňartynda sen bir topar edil gidiren adamlar var. Iň mehriban adamlar sana, edil adamlar. Şolar dur aňarda. Aňardalar. Sana şeýle bir sen bir güzelce yetmeňe ulu gollaglar edenlerler. Belki sen yeni sana etmelerler şu gollag. Belki sen olara hormat edip baran şu eden gollaglary hormat edip jogap etsek bolýardy. Ýöne şu aňarsyny perda, aňarsyny halifa. Sana arşdan bir ferman geldi. Rahat Bayram sana bir edidini iň mehriban adamyş perdan aňarsyna adamy almany ruhsat berýär diýseler. Ýöne bir adam kim alardy halifa? Ejemi. Näçe? Ay. Ece de onsa. Kalk ama ejen ýar sana hyzmat edenler belki. Ece malar. Düşündüm çok abi, o siz berip bilýärmi? Ejeňiz size ähwan käbäňiz. Sizin şu bir belli bir derejeye yeten meşhurluğuňyzy gördümi? Men altı başlanma morano. Şunu bilen. Arzu badymy, sizin şu pikiriňiz badymy bilýärmi? Yo bilen. Düşündüm näme? Halifajan nursun etsin. No. Allah'ım. Yine bir şeyle soraw halifa. Siz çağalamda öz nesillerine iki ýyl bir olma diýdim. Yok bir oğlu çü. Ha, bir oğul üç ýyl. Hemme de böyle işdi. Awa. Söyleme baktılar olsun. Awa. Hemen. Inni yenesi de arşdan perman. Karlı. Sen çağalana bir wesed etmeli. Sen şu yaşında edip bilýän şu wesedi ýene bir 10 ýaş 20 millen edip bilýän. Belki sen şundan 10 ýaş bundan öňe edip bilýän. Ýöne bir ardyk etmersen şulara ýekece söz bilen çağalana. Awa. Arşdan se perman ýerli bir size çağalara ýekece wesed edip diýseler. Siz bir söz bilen näme wesed ederdiňiz? Ağı bir oğlum derdim. Bir söz bilen. Ağzı verken adam içine talya da şu. Awa. Katı barlı kaka.
minnetdar ağam. Sağ ol. Sana da Men bir jabir da soramandım galykaky yenisini öte gereri. Inni artistler bilen size haýsy artistler bilen işleme has size bir ýeňil düşýär. Ya hemmet bilen men var umuman bilýän epenliň oynadym. Sonra men hemmet bilen oynadım. Sen özüň bilenim köp kinolarda da oynadyk, degişmede oynadyk. Edil men var häzir plan we kynçylyk gördüm diýip bilenmok da. Ýeňil düşýär mesela. Ýeňil şey abadwa Ha, Azat Yankı. adat didar. Awa didar. Bir hili Azat var şart alya nemeni. Ha. Sözlerini. Sözleri hem ölçüde bir goğulat tapýar. Şutaýyn zeýdeli ýeňilleşdirýär da umuman ýa-ni Azat bilen ata bilenem ýeňil gidýär. Atabek bilen onuň ya başga da Murat bilen, Murat. Tikki bilen, hawa Potduş bilen. Haýsy artist bilen kyn düşýär. Halis alyp bilen o. Ay ýok, ay onýar ýok. Ýöne men ne bolýar? Masal üçin. Plan bilen bu. Kösönýän, masal üçin käbir aktýory düşündirjek bolýar, ustad aktýor. Ya men dogry düşünmek bilemok şoňa. Ya o dogry düşünüp soňuna düşünýär. Soň gowun bolup gidýär. Ýöne masal üçin günü bir alyp bilemok da masal üçin aktýorlarda men aýdyp biljek. Masal üçin maňa iş ýeşmek aşyrda da bile ýeňil düşýär. Aşırda da senaryan, tanıştıran, teman, aydan, halipa seyledik. Tikki bilen men. Tikki bilen kemde adettim men. Awa. Tikki bilen, ayrı. Tenimle tikki bilen köp kinolarda men ýamdy. Ikinji restoran boldy. Köp saatne maslahat taşýar, dogry aýtdy. Awa. Ondan men diýjek bolýan adym, käbir aktýorlar bilen kyn düşýär. Ay men umuman kynçylyk göremok. Menne dogry aýtdy ustad, Potduş var. Potduş bilen düşünýärse kyn bolýar maňa. Ha. Ýöne soňuna ýamyn ýerine düşýärse. Awa. Potduşan gatwara men ýöne çynymaydy. Potduş ýöne soňuna ýerine de düşýärse. Ýöne başda hiç düşünüp bilemok da potduş. Şu soraw maňa bermedi, soraw beremedi. Hidrit bir jogap berip bir içim soňa çykyp ýan sorawlar barmy? Yok onsan doğru ben. Yo özüňizde pikirleňiz bar bolsa aýdyp bilýän. Yo janda bolsun. Muňa gepleşdi, nähilek geçdi gepleşdi. Gepleşiňim geçen onu 10 sany 10-ga düşmän geçerim. Olam ýaman uly bagtyrlykda 10 sany. Ha gonç ne şu ara ýadyp oturýarsyň. De gyzyk gyllaşy. Hawa. Gyzyk gidip oturýar men ýene de bir üýt goşup bir zat tory çykar. Yeni şoňa taýynlyk görýärler o öz içimde. Yeni soraw berýär bolmasa? Yo umuman diýen be inne näme waka inne sen başlaryny aýdan oktaşyn ýarzyn ýaly. Onuň şu gyryklan gidip oturýarsyň da be inne ýene de bir da tapar diýip bara. Umuman Sözüň soňuna hemen size soraw hökümini ýygyndyrym. Öz muştoklaryňa isleýän arzularyňyzy aýdyp bilýäňiz. Gelecekte sen muştokluk seninle näme garaşmady? Onç netip bolsan ha. Ne bayramçylyklar öňümizde. Hemmetinde de täze sahnalar var çykyş edýär. Ýene täze gowy sahnalar degişmeler bilen filmlerden ha özüňizden goýýaňyz. Ertir başlamaly. Ha, ertir başlasa. Aýdamak senarýany. Ay bir içine waramyň düşünşür. Hemmetinem beğenip durur täze degişmeler bilen. Täze filmlerde onun için nedeni özüňizden täze degişme tapýaňyz, onu oýnaýar, şeýtýärse giňek ýa-da. Halky beğendir. Hawa. Man şonýarlar. Nefip bolsa işler. Endi ýene bir etsek gaýsym. Sizden soň guýaşlary, artistlary, umman wäsiler bolsun, umman aýraty gelişim wäsiler diýip alar. Ýaşlykynda aktyorlar we TikTok'da, telewizionyada çykyş edýän ýaş aktyorlary näme wesiýet edýäňiz? Haýsy ýoldan ýöreseler dogry bolar. Şu wagt belki sen şu maslahatyna mähtäçdir belki. Şolaň üçin menen gyzykdyrýar. Onç häzir wäsilikde özümizden ulu halipalar var, wäsiler ha, Koşolok, Anna Mırgat, Jumaýan Muradov, Akmurat Bäşimow. Sen
şular görýän-a, özüň häzir şolar görýän-de bir şolun edýän zatlaryny görýän, öwrenýän-de şolardan. Ýöne özüň gedip ödürler. Hawa, ondan sen var alansoň, şonu var özüňçe özüňe kabul etýän, sen öz keşbin bile ýerine ýetirmellärini. Şon ýaly bara öwrenin diýjekler, köprek görüň, halipalar görüň, öwrenin şu degişmeler nähil almaly, gerek sözler var, gerek gel sözler var, käsi şonu bilen okda. Şoň üçin şol gerekli sözler almaly. Edil şo plan söz bile güllür ýany bara o tutmaýanym bolsa diýeniň peýdasy ýok da şonu. Şu ýerine düşýän söz almaly. Artist şu kitap okumak zerurmy? Hükman berur. Kitap okumasaň bolmaýar. Sen kitapdan öwrenýäň-de. Neden aljakdy ýa? Ha, o kitapdan alýan. Şu maslagadan berseň de, şu kitap okumak maslahat berseň. Kitap esasy kitap okumaly. Kitapdan alýan. Wakalar, sen kitap okanda wara käwat gyzyklanıp şonu wara şoň bir hili ýanky şo kitabyň içine wakaň içine girkitýän sen. Sen bir hili şoň beýlekin keşfine gelip berýän ýalym bolýan. Gyzyklanıp gowy bilen okanda. Bilýärmi? Ha. Sen şondan bir özüňe keşf alaýan da o. Şoň üçin köpürek okumaly, kitaby ilmdama okumaly, öwrenmeli, halipalar dinlemeli, görmeli. Şeýtler nepip bolsa näme? Ýola düşüp urup giderler. Hemmesi höwesçe oglanlara maslahat. Köp sowalyan aýdasyň gelýän adamam garqaqa. Sözüňiň soňunda. Näme? Biziň şu wagt işlemäge, döretmäge, uly mümkinçilik döretip berýän milli liderimiz, gahrman arkadağımız, gahrman arkadağımız, arkadağı gahrman terdarımız, bir de ähli mümkinçilikler döretip berýär-de işlemäge, döretmäge, täze ne şu sunmat maraqlary, eserleri, hawa ähli mümkinçilikler var, işlemäge. Şu gahrman arkadağı gahrman terdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Sağ ol. Garqaqa sağ ol. Sebäbi garqaqa menem ustady bir zat belli geçeyim. Şu geçilenýär, gepleşiň ýalmamy sebäbini aýdaýyn. Şu halipalar eden işlerini ýaşlar bilsin. Hawa şu halipalar geçen ýollaryny ýaşlar bilsin, ýaşlar hem halipalara şu ýoly geçipdir. Özüne göldü şaýat bolar diýýärdim. Edip arkadagy gahrman serdarymyz halipa şärt ýoly uly bir ýol goýupdy. Şoň üçin bilen şoňa esaslanyp şu geçilenýär gepleşigi ýygyderli başardymyzsa güýjüniň ýetdigise nähip edilýär. Ýazak bolýar. Ýazýar bu daýy şükür. Garqaqa ýene bir gezek, ýene bir sana ömrüň uzak bolsun. Jaň edip şunu ýaşyna gepleşkä garqaqa geläken diýdim. Yok diýmedim. Han göreýän adam diýmedim. Ömrüň uzak bolsun. Hormatyňa syýlanma, am gat minnetdardyr men. Jaň sag bolsun. Saçykdan arasynda, akjakdan arasynda gene jemelen şolan bir tüýjü pursatlaryny bir begenip, gowanyp, türkmen halkynyň içinde de telpeňi aýyrma. Toýlarda, bayramlarda değişme saklanary bilen halkymyzy, watanymyzy begendirmäňe elmide ama beýik Allahdan dilek edýär. Jaň sag bolsun. Sizinkem gonşalny alyp barýan işinde üstünlük ardy edýän jaň sag bolsun. Ählinha kollektiwine de köp sag bolsun. Aýdýan oglanlara, hawa gonşallana da topar size de köp sag bolsun aýdýan. İşiniz şowly bolsun. Jaňyňyz sag bolsun. Maşgalaňyzda dagdy birlik, hemmäňizde üstünlük ardy edýän. Sag bol garqaqa. Jaň sag bolsun. Sağ ol. Ustad yeni bir zaten koşatım böyle. Toparma oral bayını köp sağ olsun aydın. Kervancan ve devletmenler oğlum maksat hem operatör hem montaj meseleleri montaj edip maksat ömrüm uzak bolsun serdar dälik. Umma topar hemme oğlanlar köp sağ olsun aydın. Nitler zana sağ olsun elmidama ulusumluklar. Ne mehriban ildaşlar, edip vatandaşlar. Şunluk bilen geçilen ýoluň 10-njy sanyny Türkmenistanyň atlanan artisti Rahat Bayram, ýagny Garly Kaka bilen Mar welaýatynyň Mar şäheriniň içinde ýerleşýän bizim bir dostumyzyň kafeyi, bugün kafeýine ýazyp etdik.
Bugünkü kafenin aldyr isgarada köp sawaltyn aýdýar. Tigitler ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, şeýdip bir mihman bolup gelsek syla hormat edeniňiz üçin aýratynam rahat sarif minnetdarlyk bildirýän. Şeýle ajaýyplary, ogadanlyklary, bir azuda asmany paragatlygy bize bagş eden, edip arkadagy gahryman serdarymyza köp sawaltymyzy aýdýar. Bundan bilegim Allah'dan işleri rawaz alsyn. Zan vatanım Türkmenistan adı bilen diňe öňe zan vatanım Türkmenistan bilen zan vatanım Türkmenistan diýip elmydama ýüregimiz watanymyz diýip ursun. Edip arkadagy gahryman serdarymyza ýene bir gede gaýtadan köp sawaltyn aýdýar. Goý olaň zanlar sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmydama rawaslyklary beslendim. Mehriban adamlar, hemmäden etse gaýsyn, aşagyna kommentariýaňyzy ýazyň. İstenlik soralar ýa çykýan soralarňyzy inniki mihmannamy, haýsy mihmanlar çağırmaly, onuň bir bellek geçsin galy kakamış doklary dinleýijileri aşagyny ýazyň. Siz meni ýigrenme. Men sizi gowurýan. Elmydama owadan ülkemizi ýylgyryp ýaşaýar. Ýylgyryp dokan patças etmem. Haýşe diýär.